Liwat vilayetine da jogap gälim mewsime bagdalga bermek münasibetli vilayet häkimliginden maslahat geçirilip, onda daýhanlarymyza ýerden bul hasyl almakda dördülýän giň şertler üçin gahrman arkadamyza hem-de arkadal gahrman serdarymyza hoşallyk sözler aýdyldy. Bayramçylyk nuhuna wesilen ajaýyp günne gallaçy kärinçileriň, mehanizatorlaryň il tiýligli ýaşul nesin gatnaşmaklaryna, vilayetyň taryhy we ülkany öwrenşi muzeýine gurnulan gezilenç aýratyn many mazmuny eýe boldy. Soňra 2024-nji ýylyň bugdaý oragyna bagdalga bermek münasibetli gurulýan dawratmyzlar vilayetyň Saýyd etrawyna Gülistan daýhan birleşigine ruhun galkanlaryan bir kemsiz hasyla duran bugdaýly meýdanyna geldiler. Bir ýerde 2024-nji ýylyň bugdaý oragyna dawaraly ýagdaýda bagdalga berildi. Eziz Allah'ım, bir karar döwletiň täze eýýamynyň galkynçy döwrüniň pähim paýhas ummany magtumly Praga ýylynyň bu mübarek sähätli gününe hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman Hacı Serdarymyzyň gally oragyna beren ak patasyndan ruhlanýan Lewap vilayetimiziň zähmetseýör halal zähmetiniň nurundan döwlet tapýan edermen gallaçy daýhanlarymyzyň hem-de il siýlegli ýaşullarymyzyň gatnaşmaklaryna asylly hem-de sogaply işleriň biri bolan gally oragyna bismillah bilen başlanylyp vilayetimizde uly ruhlanetlik bilen döwletli işe badalga berilmekligi gutly mübarek bolsun. Eziz Allah'ım, arşyň rahmeti ýeriň mähri siňen sahabatly türkmen topragymyz bereket bolşulygyny döredýän jepakeş daýhanlarymyzyň ene toprak ihlasyn siňdirip tutan ýerli zähmeti netijesinde kemale gelen döwletimiziň baýlygy, halkymyzyň yrsaly, saçaklarymyzyň bereketi bolan altynmaş ak buğdaýlarymyzyň çäjiniň bereketi bol watan öňünde galla borçnamalaryny artywylan ýerine ýetirilip maksat edilen ul üstünlükleri barmaklığı büyük bir varın özü ähli baba daýhanlarymyza mesir eylesin. Amin ya Rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Çäjiginde bereket, gahrman Hacı arkadamyz. Çäjiginde bereket, arkadaly gahrman Hacı Serdarymyz. Çäjiginde bereket, edermen gallaçy baba daýhanlar. Yeri gelende belläp geçde pähim paýhas ummany magtumly Praga ýerine ýurdumynyň Günnäger vilayetinde 130 000 hektar ýer ekilen bugdaýdan 310 000 tonna hasyl almaklyk gözden tutulýar. Lewaply gallaçylar şu owa hojalyk ýylynda da azyklyk däneräniň bol hemde bereketli hasylyny kemale getirdiler. Göz yetmez giňişliklerde tolkunlap, öwsüni atýan tyllaý öwüşgünli bereketli galla meýdanlary gadymy Lewabyň ustad gallaçylarynyň bol hasyl ugruna ýene topraga siňdiren ihlasynyň gaýratly zähmetiniň rehneti hem datly meýwesi bolup gözleňde okunurýar. Bu ýigiden bereketli meýdanlary synanynda Günnäger sebitiň zähmetseýer baba daýhanlarynyň gyýtga döwürde awra bilen ardaly sepkede ýetjekdiklerine bolan näme berkeýär. Bugdaý oragyna ýerşen kämil kombaýnlaryň saglaş gatary owa hojalyk tehnikalarynyň ýokary iş öňdürjüligi jogapkärlik mögsümiň gyýtga döwürde üstünlikli anyp baryljakdygynyň habar berýär. Bu torgunlarjy porsatyň dowamyny Hatarada kilen Ağa öýleriň öňlerine äki medeniyet we sunwat işgärläriniň folklor toporlarynyň hormat prezidenti bilen beýik tutumlary, keramatly ini topragymyz bereketli bugdaýly meýdanlar baradaky şowhuny çykyşlary, bagşylar toporlarynyň aýdan şyryň owaly aýdynlaryň goşmagy kalplarda aýratyn buýsanç duýgularyny döretdi. Bugdaý oragyna girişilme münasibetli dawranyň geçirilýän ýerine gurnulan sergilerdir aýdym sağla dawralar aýratyn täsirli bilen tapatlandy. Bu ýerde gurnulan gök, meýwe, azyk önümleriniň şeýlede daýhançylykda ulanylýan dörli zähmet gurallarynyň, owa hojalyk tehnikalarynyň ähtiýaçlyk şaýlarynyň sergisi aýratyn many mazmuny eýe bolup, dawratmyzlarda uly gyzyklanma döretdi. Gelin gaýlarymyzyň dörli tagamlary taýýarlayan pursatlary amala haşam el işleriniň sergisi, bu ýerde gurnulan çekeleşikli sport ýarışlary, oýunlar dawranyň täsirini artdyrdy. Gözleňinde okunurýan bolluk bilen hasyl neçilýän pellerden gallaçy kärinçileriň ilkinjileriniň hataryna bugdaý hasylyny watan harmanyna tapşyrmaklary gowunlary hasy galkynlardy. Orak mögsümine badalga berilmek bilen baglanşykly tutumly dawralardan soňra goşgursak ak bugdaýdan ýükün tutan bezemen awta ulaglar galla kabul ediş harmanhanalarına tarap ýola düşdiler. Bu ýsanjyny goşulanýan bugdaý hasyly awtolog kergeni galla oragynyň badal almak münasibetli doý tutumlary bilen bedelen Türkmenawat galla önümleri kärhanasyna geldi.
Bu ýerde üstü bol hatırly awtolog kerweni Bahtiyar raýatlarymy tarapyndan dawaral ýagdaýda garşy alındy. Soňra dawara bayramçylyk ruhyna wesilen çykyşlar bilen dowam etdirilip, welaýatyň medeniýet we sungat işgärläriniň ýurdumynyň esasy baýlyklarynyň biri bolan ak buğday ata-babalarymyzdan nesil gelýän daýhançylyk däp desulary baradaky belent owaly aýdymlary joşguny tanyslarlyk goşdy. Dawaratmyjylar öz çykyşlaryna bu ýere ýygnanan 2024-nji ýylyň buğday oragyny üstünlikli ýerşelmegini gutladylar. Dawaranyň dowamyny ilkinjiler bolup, watan harmanyna buğday hasylyny tabşyran gallaçy kärençilere hormat prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurly. Lewap welaýatyna Pekin paýhas ummany magtymly pragyna galla oragyna girşilmegi münasibetli geçirilen dawaralar ýokary ruhunetlige çuňgur many mazmuna wetlenip, baba daýhanlarymyza dördüp berýän giň işleýän şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hem-de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň adyna aýdylýan alkyşlaryň ýüze çykmasyna öwrüli. Çäjiňe de bereket. Lewaply gallaçy baba daýhanlar.